Ilkinji söýgüňiz barada. Hiç kim ýagşy şowda gelip ilkinji söýgüsi barada aýdyp bermedi. Ýöne siz bir söýgi barada kän aýdym aýtdyňyz. Siz siziň söýgüňiz gaty gyzykly. I siz köp aýdymlaryňyzda ýandym ýa ýanar sen. Düşündim Ilkinji söýgi gysgajyk. Seret. Bir gün meni köşä toýa çagyrdylar. Aýdym aýdyp otyrkam bir uly bagyň aşagynda üç sany gyz dur. Onsoň gözümem gitdi, janymam gitdi, tenimem gitdi. Toý ýadymdan çykdy, hiç zat göremok. Birdenem gözümi açdym, ýok. O döwür nomer zadyny sorap bolanok. Ýok, telefon ýok o wagt. Bir ýaş gyzdan nälik, näme sorajak? Menem aýdym sagat ikä çenli aýdýan, üçe çenli aýdýan. Olar dokuz-on boldy, ony ýokdy agajyň aşagynda. Ondan? Onsoň men toýlara gitdim. Alty-ýedi aýlap toýlarda aýlanyp. Habar-hatyr ýok. Habar-hatyr hiç zat ýok. Bir gün şäheriň içinde maşynly gelýän welin, ostanowkada dur. Çok iyi. Aha. Sakladym. Ýa ilki geçip gitdim. Hawa. Öz öz maşynyňyzmy? Ýa awtobus ýa Ýok, öz maşynym. Öz maşyny. Hawa. Yzyma sürüp geldim. Şeýle seretdim, olam meni tanady. Ýa waşa poklonnica diýdi. Saditis ýa otwezu vas diýdi. Şu güne çenlem bile ýaşap ýörüs. Boldumy şoňa Şöhrat Şol ostanowkada. Şöhrat janyň Baýram hanyň şirin gyzynyň ene ejesi. Aşgabatda özüň. Indi her ýyl şu şu ostanowka şu wagt bar bolsa, men bir güljagaz goýup gaýdaryn şu taý. Ilkinji söýgimiň ýadygärligi diýip. Men wapşe bak göçüp bardym ostanowkanyň arkasynda ýaşaýan. Daş. Ine söýgi.